Salam hormatly dostlar, tanyş-bilişler, dost-ýarlar. Dünýäň haýsy künjeginde ýaşaýan bolsaňyz hemmäňize jan saglyk, işleriňizde üstünlik, okuwlaryňyzda-da üstünlik arzuw etýärin. Men häzir Kanadaň Toronto şäherinde Woodbine ýan beachde, ýagny derýaň gapdalynda uly park bar. Şo parka şu gün uly märeke gelýär. Şu baýramçylyk üçin. Men şu häzir şoň bir bölegini size düşürip bir görkezeýin diýdim. Ine Kanadaň baýdagy. Iki tarap gyzyl, ortasy ak. I ýaprak. Dagyň ýapragy. Belgisi. Häzir bolsa-da konsert geçip dur. Biziň wagtymyz bilen ikindin ara sagat bäş ýarym. Elbetde dokuz ýarymda gün ýaşýar. Bizlerde bolsa häzir gije sagat üç-dört bolmaly. Ine şu taýda adamlar uly şatlyk edip, şagalaň edip, dürli-dürli egin-eşiklerde, dürli-dürli dinde, düşünjelerde gelen bosgunlar şu taýda üýşýärler. Häzir ýene üç sagatdan adam diýseň märeke köp bolar şu taýda. Garaňky düşer, ondan soňam salýut atylar. Ýaňy bolsa derýaň gapdalaryna aýlanyşdyrdym, käbir suratlar aldym, ýöne wideo almadym. Sebäbi öň wideolarda bar diýip niçik görýäňiz. Adamlar otyrlar. Indi bir bir zat belläp geçjek bolýan, indi şu bir konserti görüp otyryn, şu konsert başlar şagalaňly bolar, dürli danslar, hereketler ederler. Ýöne her nätseň öde şu taýda bir zady aňlatjak bolýan, inekşi görýän zatlaryňyz plastikdäki hajathana, tualet diýýär. Ýa washroom diýýärler iňlis dilinde. Ine. Şular ýörite şu konserde gelenlere, gatnaşanlara ýörite şolar üçin goýupdyrlar. Şu taýda gelen myhmanlar özem mugtuna. Biziň ýurtlarymyzda gynansagam pul tölemeli, bärde bir mugtuna. Özem şoň gapdalynda dezem ýörite özi medikal ýagdaýam bar. Bir kesellese ýa ýaramasa ýa başga bir ýagdaý bolsa-da polisam bar. Eýýäm şoňa tiz kömek ýetişýär. Nämäň esasynda men muny üçin görkezýän? Görkezýäniň sebäbi bizde-de dürli-dürli baýramçylyklarda bolýar, bolýar biziň ýurtlarymyzda. Mysal, esasy baýramçylyklar Magtymgulyň baýram doglan güni. Gynansagam, Iran döwletiniň arkasy bilen şo zatlara hiç hili üns bermeýärler. Ne o taýda şuny ýaly hajathanalar goýulýar il üçin, ne el ýuwman ýagdaýlary döretýärler, ne bolsa medikal kömegi ýok. Hiç hili kömek ýok. Köp bizde adamlar horlanyp zatlanyp şeýdip odama taýdyp taýdy iýip içip soňam arka saketlerini aňrybarlaryny goýuşdyryp gaýdyp bir hapaçylyk döredip gaýtýarlar. Aýtjak bolýan zadym hiý bolman bir medeniýetiň ösmegine-de hiç hiç bolmanda bir alada etmändirler. Ne radioda, ne telewizordan, ne kiçi okuw jaýlardan, ne ýokary okuw jaýlardan. Şo ýagdaýlar bar. Indi men şu ýaly aýlanyp gelemde, göremde dürli-dürli egin-eşikde, dürli-dürli dinde, dürli-dürli medeniýetlerde gezip ýörler. Kimler ýalaňaç, kimleriň dürli-dürli egin-eşigi bar. Kim bolsa çilim çekip ýör, kim bolsa piwo içip ýör, abujar gezek, akan suwy. Kim bolsa marijuana çekip ýör, keýfini görüp ýör. Ine şu wagt günem diýseň yssy bärde. Şu gün nana 35 gradus, 35 gradus bolsa bärde Kanadada oh alyp bişirip alyp barýar. Menem şu wagt 35 gradusyň aşagynda yssyda weli kamera açyp otyryn, film alyp otyryn. Indi azak-tenek indi şu bagyň töwereklerini görýändirsiňiz. Otyrlar. Marijuana çekişip. Piwajyk içip, arajyk içip, öwlerini hoşlap, güne oturyp, sebäbi bärde özüňiz bilşiňiz ýaly, arkaýlapdan gyş bolýar. Ýaman gyş. Gar, ýagyn, bulaşyk. Bäri sebäbi Günorta Amerikanyň goňşusy. Ýokarda ýaşap ýörler. Sebäbi biziň ýurtlarymyz bolsa yssy, yssydan ýaňa alyp barýar. Umuman şu bir ýönekeý zatlara bir biziň döwletlerimiz zatlarymyzdan bir harç etmeli. Ýok ýaly pul. Pullary neftden, gazdan, tokdan, nalogdan, il güni işte jerime etmek, iştiraf etmekden alyp dürli-dürli nemeleri bar. Baýçyl, baýçylyklary bar. Gynansagam o zatlara üns bermeýärler. Hasap edip, sebedip görseň, daşary ýurtda şolaň bank, bankda şolaň hasap hesipleri doly pul. Her gaýsynyň aşagynda bir million dollarlary bar. Iň aşagyndan aýtýan o hasaplar. Şahsy. Näme üçin, nähili beýle düşünje bolýar? Düşünje sebäbi döwletime bolmasyn, men özüme bolsun. O döwlet özüniňki dälmi? Gynansagam, şu düşünjäni biziň ýurtlarymyzda ösdürýärler, ösüp gelýär. Döwlet halka hyzmat etse, halkam döwlete hyzmat etse, o zaman ýurt indiki nesil üçin galýar. Indi bize ikinji nesil şu wagt Iranyň rewolýusiýa bolandan ýagdaýyndan bäri 1979-njy bäri. Indiki nesiller bar, indiki nesiller hem ýaşamaly. Bize indi görseň 5 ýyl ýa 10 ýyl ýa gaty gitse 15 20 ýyl hem ýykman ýeriň ýüzünde. Biz hem şony ýa. Ýöne aýtjak bolýan zadym adamyň psihologiýasyny, aň düşünjesini zadyny pula baglaşdyryp goýýar. Pul bolsa başy. Ölenden soňam aýtmaly gowy adam imanly bolsun, iri ýarasyn. Aý şuny ýa şuny ýa diýip. Her ýeriň ili güni. Döwlet gurýaňmy, döwlet döretýäňmi? Halka serediň, döwletimize serediň. Bir sany, üç sany owadan jaý gurmak ýa owadan gürlemek radyýeti bizde o däl-ä. Biziň däl molla saňa kömek mollalarymyz, ahunlarymyz gözüňe döneýin. Fransiýanyň arkasy bilen geldi, ýurda eýeçilik etdiler. Indi 40 ýyllap höküm sürüp ýör. Indi bolaň iýen içen hemme zadyny burnundan alarlar häzir, ha unutma. Gitjek ýeri ýok. Süýji süýji iýmän ajy ajy gägirmesem bar. Aý gägirerler. Iýen içen zatdan häzir burnundan alarlar. Gaýrat ediň, ýene sap ediň birki ýyl. Ondan görersiň. Ine, bir tüýs ahyrly günüň aşagynda öz döwlerini ogşadyp, o aýratyn ýörite piwo satýarlar we şaşlyk satýarlar we tertipli oturyp, tertipli oturyp gitmek. Göwün hoşluk. Ine hatta şu konsert berýärler hem aýratyn indiki hajathanasy bar. Üç tane goýupdyrlar. Biz sizem şeýdiň bir bir Magtymguly günlerinde dany ýylda bir bir gezek bolýar. Ýa Oraza baýramçylygynda ýa Gurbanlykda o aýtnamada giderlerine zatlaryna dürli-dürli ýagdaýlary döretmeli. Aý gedaý ýalaklary gidip ýene pul ýygnap başlaýarlar. Garyplara gasarlara kömek zat. Şu garyp gasarlaryň arkasy bilen hem şondan iýýärler. Ony Halat Newada gidenlerinde şeýle. Halat Newada bir endek sadaka zat berilýär. Ýa-da başga zyýaratlara-da Ýelpire gidenlerinde şoň ýaly. Emma o pul nirä gitýär? Men bir wagt Iranda ýaşaýarkam Meret Durdy Gazy bilen gürrüňdeş bolýardym. Bu pullar nirä gitýär diýýärdim. Näme harç bolýar diýýärdim. Jogap bermeýärdi. E, belli zat. Her kim bir dükan açypdyr, magazin açypdyr, gara şol iýmeli. Döwlet halkdan iýmeli, halk döwletden iýmeli. Iýe iý. Ahyrda barjaň şol bir metr ýarym. Çukur. Bir käbir zatlary öwreneýliň bir şu ýurtlardan. Ne şu ýurtlarda da il gün biziň ýurtlarymyzda ganymat ýaşaýar. Messine, messine ýa medikal, mos ýa maýyp, maýyp ýaranýan adamlara ýörite döwlet kömek etýär. Ýa işsizlere şon ýaly aýda bir wagt iş tapyp bilmeýänlere. Emma o pul nirden berýär? Neftden, gazdan, tokdan pul berenak. Ony iliň nalogyndan nalog alýar, maliýat alýar ilden. Şo puluny ýene ýurduň özlerine iýdirýär. Şeý işsiz adamlaryň. Biziň ýurtlarymyzda gynansagam şuň ýaly syýasat ýöretmeýärler. Näme üçin? Sebäbi ogurlyk köp, gysgy-bujury köp. Emma adamlar da bir-biriniň etini iýip ýa bir-birini aldap ogurlyk edip gününi görsün diýýär. Şeýdip de durmaz işte zyndanda. Indi alyp barylýan syýasat. Bize näme 50 ýylda ençeme asyr bäri şuny ýaly bolup gelýär. Diniň arkasy bilen etýän işleri. Belki käbir nesillerimiz, käbir ýaşy ýaşlarymyz meň aýtýan pikirime düşünýän bolsa gerek. Belki düşünsinler. Ine bular da geňde. Egneşli gezýärmi egneşli? Egneşli gezýärmi? Ha bizlerde bolsa gözler çykyp barýar.